Duşman sırrını oğurlar, dost hataňy dogurlar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Paýha Çeşmesi adly kitabyndan. Altınazır Türkmenistan teleýaýlymyň döredjilik toparynyň önümi. Film surata düşüren operator Maqsat Muhammed Buğanow, şekiller kevşirlen Ýazmurat Allaberdiýew. Keşipler döredenler. Begenç Allahyarov. Keyip Amanowa. Kakajan Töýünhanow. Şirin Ataýewa. Adat Kakabayev. Hojagelli Saparow. Humay Öwezowa. Maqsat Şariýew. Şah Muhammed Ataýew. Ýagşymrat Anadurdiýew. Ak Muhammed Tatyw. Unaş. Film Anna Paýtygyň Unaş adly hikaýaty esasynda surata düşürildi. Filmiň edebi esasyny ýazan şeýlede goýjy rejissýor Ýazmurat Allaberdiýew. Alo. Salam kakajan. Salam. Sağman gezipýärmiň? Şükür gezip ýörüňiz. Azat senmi bu? Howa men. Aýty bolamy. Öz tabyň näýli? Çağalar gurgunçulukmy? Çağalar gurgun. Senin süňden sowamak gerek. Ýok, ýok. Oň ýaly bolsa bolýa kakajan. Sen bu nişaladan känmi? On nämeden soradyň? Men iş tapar bilen Aşgabatda geldim. Şu günem soň kunumyz. Onsoň gaýtmakam dostum bilen bir diýdarlaşaýsam diýen. Ay sene oňorduň o. Eýýän bir näçe gün mer Aşgabatda bolup maňa habar eden ok ha? Sen men göwnüme degýän. Hey sen ömür göwnüňe degip bormy dost? Şunça gün nirde boldun? Mehmanhanada. Aşgabatda dostun barka mehmanhanada bolýanmy? O näme etdiň bolýa? İş tapara bile gaýdan kärdeşim bilen bir otowda bile bolýar. Onsoň ony ýeke goýup gitmäýin dedim. Sana kärdeşiňi ýeke goý diýänmi? Ona alyp gel. Sen häzir nirde? Aşgabat seýilgäkinde. Teleýaýlym ýazyp edip dur. Bolýa, gönümeň öýümizde gaýdap. Häzir guraýan. Bolýa. Bizim sen gelýänçäň mehmanhana gaýdyr. Şo ýerde durşar. Bolýa. Degen, sen bolly. Bolýa. Geliverim. Adat. Bolýa kakajan. Ho. Indi sen geçäý. Ay buluttan çıkanla dünya düşer yalkımı.
Görüm dostlar yarın gelye, gardınama kalkımı. Ay buluttan çıkanna, dünya düşer yalkımı. Görüm dostlar yarın gelye, gardınama kalkımı. Adına kurban, kersedim dirman, yüreğimde yakıp giden oduma kurban. Adına kurban, kersedim dirman, yüreğimde yakıp giden oduma kurban. Maýa gödel, Ho, mihman alyp gelýändirin. Taçak ýada görgün. bolýa. Ehe, anha gelýän ýalylar. Hay azat, azat. Sen bilen gurlaşamak. Salam dost. Salam. Gowum ýagdaýlaryňyz? Gowy. Çıkışlaryňyz sowduňyzmy? Hawa sowduk. Hani ýör eglenmäliň, sen bilen gurlaşamak. Ay dur da ho dost. Kardeşim bilen bir tanıştyrmagy ruhsat etdi. Kardeşiň bilen özüm tanışaryn. Adyň näme dost? Begenç. Hakajan. Örensa. Ýörüň eglenmäli. Ýör anna. Ay yer bolýa da. Geliberiň oglanlar. Maýam, Ho, ana ham ihmanlar Salam getirdim. elnece. salam, Salam. salam. Gelin geçe görün. Sağurun oturýarsyňyzmy? Hudaýa şükür. Maýam, Ha. herne nahar taýar bolandyra. Elbetde. Hakyt unaş pişirdim. Unas? Berekella Maýam, ona aňorpsyň. Ýörüň oglanlar ýokaryp galalyň. Ýörüň oglanlar. Bu dostuň ady Begenç. Hawa, bu dostum begenç. Al Begenç. Sağ ol. Al azat. Sağ ol dost. Al Begenç. Sağ ol. Al azat. Siz meläpçi giýseňe. Siz meläpçi giýmeli. Hasam meläp gowar. Hakymyz gidip barýan ýaly gepden gurrun dönem galdyk.
Ay howa da unaş diýeniň şuwlemli nahar bolýar-da. Allah bolsa da tuweleme, maýa göden, müň unaş etmäge ýokdedigin ay. Garnym gerňeden ýalam bolup gitdi bolýan, içip oturýaryn bu unaşy. Ayal bolan bilen bar bir meňdeşdär. Kädiniň el tagamly bolýar. Men maýama diňe unaşam däl. Haýsyn ahar üsertede bale däýä maýa. Yo, özgün ahara men ardymam hötde gelýär. Ýöne unaşa gerek gelenini çöňgörä. Ay bollulay. Men ýöräýinle. Yero begenç, saňa näme bolýar? Goýsanay azat. Düşünmän durun gepiňiz ýok bu ýerde. Näme günah eden bolsak bagyşla mihman. Ýöne biz göwne deger ýaly gurrunga etmedikmi ka goýdýas? Begenç, Men samsyk däl azat. Hergiz şunu bilip goýgun. Ýygyňa çyrkap getirdiňmi? Adam ýaly bol. Üstümden üljek bolma. begenç. Näme bolanyny düşünmedik. Bir düşünşeli how. Mihman aýtgow näme hata goýurum bolsak biz ödeli. Bolýalay oglanlar. Men Ay dur turayynla. how, walla, begenç. Ow dur, begenç. Ey begenç. Hey, dur. Hey, begenç. Begenç diýen. Begenç. Begenç. Ay ynhada. Näwele da adam bilen mihmançylyga gelseň, ine diýeni. Mihmana oňormady. Näme etdi bolluka? Hadi geç, otur. Bugün bir adi adally. Menem gidip dynjymalayyn os. Hezet hormatyňa sag bollos. Menem ýöräýin. Şeýlemi? Onda men seni özüm eltik gaýdaýyn. Heme seni mihmanhana eltik gaýdan adam morun, hemem ýollaşyňdan düşünşür. Ýörünna. Maýa, Haw, bize ýöredik. uý ýöreýäňizmi? Sag bolun gelneje. Bolýa sag bolun, gelip duruň. Sag oturuň. Bolýa. Bolýa ýöräli. Ýa bir hile daýdym bolyn. Bagyşla boryň. Geliniňe daýt gardaş, men bilen deň bolmasyn. Men siziň duýduňyz depip gaýtdym. Aýby ýok, bolýan latdyrla bu. Adam doganyna kemirskal bolandan ýylla ýagy iki çapsyn neýlen ras ekeni. Meňem gelinim gyýjagym bardy. Yer bu urrun nerden geldi diýsene. Bir näçämide ykbal kötöklemegem ýoň bolupdyr. Aýyn bolmasa öz nalaje deýinligimde ykbalyň boýnuna atýas. Yok azat. Yok. Siz meni dinleň.
Men daşymdan göräýmäge aladasyz adam ýaly görünsemem, ýakamyň akçylygyna, giyimlerimin ütüklenendigine osmaň, içim ýanyp barýandyr. Ömür boýy adam öwrenip ýöreňde-de saýgarjak gumanyň ýok. Howa onsoň geliniňize näme boldy? Gitti. Bir sebäbi bardyr elbetde giden bolsa. Sebäbi Unas sebäpli gitti. Meňem gelinim gyýjagym bardy. Bir-birimiz sulgumyz alan soň halaşyp durmuş gurduk. Gapymyzdan gelen güni yetimlik menden aran açypdy. Kiçirek hem kakasyz mektebe gidip başlamaklam ejesiz galypdym. Ýürejigim aýdýan, gardaşlar, ananyň, siziň ikiňiz hem menden uly, siziň maňa käýemäge de hakyňyz bar. Ýöne menden öýkölemäň. Ýa ikiňiz gelinleňize udunuz, maýam da ardym boluşup. Olaň elleriniň tagamlydygyny tarip ediňiz. Siziň gelinleňiz kemsitjek bolýan bolsam, gözüm aksyn. Ýöne men jennetime görän bolsadyňyz. Ene şon ýaly gelin bilenem, bir nahar üstünde öýköleşdik diýsem, elbetde siz inanmarsyňyz. Hiç kime inanmaz. Şoň üçin çem geleniň ýanynda içimi döküp ýöresim geleno. Şu wagta sen hiç kime dökmedim. Baş ağrımaýanyň ýanyna başym ağrýar diýip nädeýin? Ýöne sen köp soradyň kakajan. Inne aýdaýyn. İşte para gaýtmadymyň bäşonuň öňňäni siziň azadlygyňyzyň şuňky dostsuňyz ýaly. Menem öz blokan ýollaşyma duşupdym. Öýe gitmegi teklip etdim. Soň ýene bir duşanymyza baraýarys dost. Bugun işken. Ýok, bolma. Gün öýe gideli. Öýdäki palaw ýysyryp goýjak diýdi. Oraly palaw bilen gyýwaty. Hä, öýe gaýdýançam. Yer bolýar da dost. Sen diýeniň bolsun. Yer anna. Geliver çarja. Cennet, mihman getirdim. Salam geneje. Gomy adaýlaňyz. Salam, şükür Hudaýa. Gelin geçin, giriverin arkaýyn. Çarjan, geçiversen. Bolýar. Häzir çaý ýürekleri götürmez, ýerine naharyň taýynra. We, bolman näme? Hakykat borçluja unaş wisir koydum. Häzir sizmelap alaýaryn. Näme etdim? Unaş etdim. Ýagşy da bir naharyň bar eken. Unaş etdim diýip. Han sen maňa palaw etjek diýdiň. Men onu gowlap edipdim, ütke şurak nahar diýip. Bir köwnlükle de aram üşedýän ýensoň sowuklanýar bu diýip içine 2 san ajy wurjam atypdym. Ollala, östene öç. Men şuň kun mihmanlyk elimde sen unaş etmelimi? Unaşyň äkitde daşaryk dök. Siz onu adama bir käse çay için, men onu alagada gowurda geredeýin. İçine de 3-4 san ýumurtga çakaýyn. Özüň ýozatlary, sen maňa palaw etjek diýdiňmi? Palaw etmelek ediňde. Men hazır palaw atararyn, ýöne onyança ýürek sediniň diýänne. Bolmasa şoklat we gaýmak we toşap baş olardan ýaýyn. Besetsene, beset. Men kellämi agyrtma. Ewa. Çary.
Dur ho, dur bu näme etdiň boldy ho? Neyle vallahi bay. Bolşuň şu bolsa gapyň daşyndan ýapan köp bolaýmasa. Näme? Sen wara. Sen sebäpli bolýsy zatlar. Sen maňa pala usyrjak diýdiň. Sana dip aýdaýsaň bolmaýarmy? Aýdan ýyldan ýekece mehman getirdim. Şumy sen adamyň fiýlesin? Ha? Şumy? Üstüsini qıçaladım meriyara bu maňa. Sana şeýle terbiýe berdilermi? Äriň gahar gelip durka qıçalat berdidilermi? Ha? Kim öwretdi sana şonu ýazady? Ha? Men terbiýäme dil ýetirme. Ähli zada sen özüň günäkar. Ey sen maňa nokkunok etme. Diliň ýygyna. Düşündiňmi? Ýene ýekal gurulasaň menden gatyrma. Nä dersiň? Biletin gelýärmi? Sen asyl şeristsäň o, ha? Paragat durmuşymyz sana yaranak, ha? Sana şer gerek, şeýlemi? Götörleýiňiz. Eşitdiňmi? Ertiriň özünde götörleýiňiz. Men şu günden şeýlek seň bilen buraýdan çykmaz. Näme? Näme diýäniň gulaklaň bir eşitýän begenç. Bizim çağamyz bar ahyryn. Men sol ýigren sözleri eýildiňe aýtalapdym. Ondan şey dip aýrylışdyňyz oturuverdiňizmi? Ertesi göýe hiç tap bolmadyk ýaly. Cennet ýene ýerden turupdyr. Çaý gaýnadypdyr. Men heýgene gowurýan üçin heýgenek taýynlapdyr. Turup ýuwunyp belänçem düşüklerimi ýygnaşdyrypdyr. İçereni ýygnaşdyrypdyr. Men ýüzüm eňşedip saçak başyna geçdim. Gedemlik gursun. Ağsam öter geçäýipdirin. Bağışla cennet diýmäge derek. Gaýtam onu özüme ýalbarjak bolýan. Ýogsam onda göwün garny ýokdyla. Öýkelemesi, ýazylmasy apaň zatdy. Men ona barmasyňam diýmedim. İşe gitmek üçin içki toga geýnenip barsam, cennet geýnipdir. Men ondan nira gitjek, nira barýaň diýip soraman. Ýene ona gyýryp başladym. Öýüňize sen geljek bolmagyn, men sana ýalbarman. Göne deli. Öýdäki pala usyryp goýjak diýdi. Oraly pala bilen gyýbatdy. Hä, öýe gaýdýançam. Yer bol ýa-da dost. Sen diýeniň bolsun. Yer anna. Geliver çarja. Cennet, mehman getirdim. Salam ýerneçe. Gomy ýadaýlaňyz. Salam, şükür Hudaýa. Gelin geçin giriveriň arkaýyn. Çarjan, geçiversen. Bolýa. Häzir çaý ýürekleri götürmez, ýerine naharyň taýynra. We, bolman näme? Hakyk boşluja unaş bisir koydum. Häzir sizmelap alaýaryn. Näme etdim? Unaş etdim. Ýagşy da bir naharyň bar eken. Unaş etdim diýip. Han sen maňa palaw etjek diýdiň. Men onu gowlap edipdim, üýtge şurak nahar diýip. Bir köwünlikde aram-aram üşedýän ýensoň, sowuklanýar bu diýip, içine 2 san ajy wurjam atypdym. Ollala, öçsene öç. Men şuň gün mehmanlyk elimde sen unaş etmelimi? Unaşyňy äkitde daşarek dök.
Siz onu adama bir käse çay için, men onu alagada gowurda geredeyin. İçine de 3-4 san yumurtka çakayn. Özüň ýazatlary. Sen maňa palaw etjek diýdiňmi? Palaw etmelek ediňde. Men hazır palaw atararyn, ýöne onyança ýürek sediniň diýänne. Bolmasa şoklat we gaýmak we toşap baş olardan ýaýyn. Besetsene, beset. Men kellämi agyrtma. Ewa. Çary. Dur ho, dursana. Bu näme etdiň onu ho? Heýle bollay bay. Bolşuň şu bolsa gapyň daşyndan ýapan köp bolaýmasa. Näme? Sen wara. Sen sebäpli boluşy zatlar. Sen maňa pala uşurjak diýdiň-a. Saňa edip aýdaýsaň bolmaýarmy? Aýdan ýyldan ýekece mehman getirdim. Şumy sen adamyň fiýleşiň, ha? Şumy? Üstüne gıcaladın meriyara bu maňa. Sana şeýle terbiýe berdilermi? Äriň gahar gelip durka gıcalat berdidilermi? Ha? Kim öwretdi sana şonu ýazady? Ha? Men terbiýäme dil ýetirme. Ähli zada sen özüň günäkar. Ey sen maňa nokk etme. Diliň ýygyna. Düşündiňmi? Ýene ýekag gurulasaň menden gatyrma. Nä dersiň? Bilesin gelýärmi? Sen asyl şerifseň o, ha? Paragat durmuşymyz sana yaranak, ha? Sana şer gerek, şeýlemi? Götörleýiňiz. Eşitdiňmi? Erteriň özünde götörleýiň. Men şu günden şeýlep sen bilen buraýdan çykman. Näme? Näme diýäniň gulaklaň bir eşitýän begenç. Bizim çağamyz bar ahyryn. Men sol ýigren sözleri eýilibne aýtalapdym. Ondan şey dip aýrylışdyňyz oturuverdiňizmi? Ertesi göýe hiç tap bolmadyk ýaly. Cennet ýene ýerden turupdyr. Çaý gaýnadypdyr. Men heýgene gowurýan üçin heýgenek taýynlapdyr. Turup ýuwunyp belänçem düşüklerimi ýygnaşdyrypdyr. İçeriň ýygnaşdyrypdyr. Men ýüzümi eňşedip saçak başyna geçdim. Gedemlik gursun. Ağşam öter. Göneýe deli. Öýdäki pala usurup goýjak diýdi. Oraly pala bilen gyýwaty. He, öýe gaýdýançam. Yer bol ýa-da dost. Sen diýeniň bolsun. Yer anna. Geliver çarja. Cennet, mehman getirdim. Salam genece. Gowmy ýadaýlaňyz. Salam, şükür Hudaýa. Gelin geçin geri verin arkayn. Çarjan, geçiversen. Bolýa. Häzir çaý ýürekler götürmez. Men ikiňiziň unasyň başynda gurrunňyzy özüme çekdim. Ýaňsylama diýip düşündim. Sebäbi o gurrun men yarama duz berdi. Bizi iýdiňe tirkäp gapyňyzdan baramyzda men nähil bolanmy? Sen bir bilsediň qaqajan. Geliniň unas etdim diýenne meni saga derwasdy. Öz başyma düşen külpeti. Seňem başyňa iýinräýändir söýdüp garajanym galmady. Emma sen bolyn gaýtam, maýam berekella diýdiň. Ene ikimiziň parhymyz. Näme üçin şo sözler meniň dilime gelmändir? Sen Noel nerede?
Atasa ünlü. Gelinin en atasy näýil adamlar? Gowa adamlar, yumşak, degişken, sagalançyl adamlar. Sen öz ýalňyşyňa düşündiňmi? Hawa, Eger çağalan aýdyna gelse, ýalňyşyňy gaýtalamajaklaryň anamyň barmy? bar. Ýöne olar kim getirip berjek? Biz Kakajan sen nenen görýäň? Ýaxşy iş edebilsek armanymyz näme? Ağalar, sizin çynyňyzmy? Gödöwrägem bolsa saryň açanyň gowully. Duşman saryň ogurlar, dost hataň dogurlar diýip eşitipmidiň? Öň kärdeş bolsak, inni dost bolars. Esasy zat, biz öňüňe düşüp baranmyzdan soň, ýüzümüzi gyzartman, anamyzy ödeseň bolýar. Öterin. Ağalar, ömrüňiz uzak bolsun. Yeri. Hanticenin ýoly düşeliň. Kakajan bu nür näme täzelik bar dost? Uzaklarda galdy ýaraydym mara. Hawa. Şoň fawyny işletdim. Tuğulemy. Sesiňe mi ýazgetdiňmi? Ýok. Ulagda 3 tan bagşy waka, ses gaýgymy, janyny görnüşini aýdaýar. Dogry däm begenç. Hawa. Goşularsyňa senem. Hawa. Bodulaýmagyn. Ya.
Salamu aleykum. Tuvaleme. Wa aleykümselam. Hoca gowmy? Hudaýa şükür. Gowmy Gowmy adaýlaňyz. adaýlaňyz. Salamu aleykum hoca ağa. Wa aleykümselam. Hoca bize maslahaty berip durup töwellä geldik. Biz ýaşam bolsak, siz ýaşly. Durmuşa da bizden gowy düşünýäňiz. Size de yeňil düşmedigini düşünýäs hoca. Ýöne begenjem puşman eden soň, işden geçmän kädip makul bilseňiz bize töwellä geldik. Hoca ağa men bagyslan. Men öz ýalňysyma düşündümem, ökündümem. Bir ýalykdan ärelmez diýipdirler. Şu wakadan öňem, tamam jennetiň göwünde degen ýerim ýok. Innem degmejegime söz berýän. Sen gideliň gözde ýaş, jiger perwaz bagryndaş, baraydy semaradaş, ýürek sesi daglaýar, uzaklarda garlaýar, baraydy semaradaş, ýürek sesi daglaýar, uzaklarda garlaýar. Bilmin kimin ýadygy, ýürek sesi daglaýar, uzaklarda garlaýar. Ah dözmedim, yürek sesi dağlayar, uzaklarda garlaýar. Salamu aleykum. Tuvaleme. Wa aleykümselam. Hoca gowmy? Hudaýa şükür. Gowmy Gowmy adaýlaňyz. adaýlaňyz. Salamu aleykum hoca ağa. Wa aleykümselam. Hoca bize maslahaty berip durup töwellä geldik. Biz ýaşam bolsak, siz ýaşly. Durmuşa da bizden gowy düşünýäňiz. Size de yeňil düşmedigini düşünýäs hoja. Ýöne begenjem puşman eden soň, işden geçmän kädip makul bilseňiz bize töwellä geldik. Hoca ağa men bagyslan. Men öz ýalňysyma düşündümem, ökündümem. Bir ýalykdan ärelmez diýipdirler. Şu wakadan öňem, tamam jennetiň göwünde degen ýerim ýok. Innem degmejegime söz berýän. Meni bağışla cennet. Men öz ýalňysyma düşündüm. Men siziň ýyzyňyzdan geldim. Öýe gaýdalym. Bizi öýümüz garaşýar. Gel kirpiklen bilen darayın saçın, aýly giyşeleri gurban eýledi.
İstesen yar yaşı olup yağayın Yer olup sipayına toğun için Bağında bilbilin olup hayradı Sen için Dine sen için Dine sen için Ay berekel. Sağ olasın.